Ağa meni öýe taşlaýylmardym. Borini taşlaýar. Meňem garaşýanym gelmedi. Eltäýär. Aşgabaty tanar ýaly bolmandyr. Bu gözel imaratlary görmäge göz gerek. 10 ýylda tuweleme başga şeher bolaýdyr. Aşgabat görmýäniňe 10 ýyl bolaýdymy? Hawa, Ay, näetdiň ay? Sen haýsy etraply bolarsyň? men Aşgabatly agam. Aşgabatly? Ýogar ýa, senem. 10 ýyllap nerede gezdin? Daşary ýurtdan ile nämeňden okdy? Ayağım. Dogrusyny aýtsam men tutalykda boldum. Inden boşak gelişim. Ha, şey diýsen ata. Hormatly prezidentiň jany sag bolsun. Soğa işetti. Ömrü uzak bolsun. Öňüňizdäkilerin eme gözi ýoldadyr. Bilmedim de. Barýany duýdurdyňmy? Yok. Duýdandy baraýjakmy? Degen erler ay. Şu töwereklarda tatlaýagam. Indi özüm barar. Bolýagam. Sag bol. Senem sag bol. Ýoluňa ak bolsun. İçi güdäýella, içi. Ýör güdäýella. Gözelim öýle işkili bolaýyp duraw. Bagtly bol. Anjydan boldum meni bagyşla. Öýde kim bar? Öýde adam barmy?
Jeren, men häzir ejim geldi derlewjik barar. Baral, tüýräk gelmedi. Men sen garaşacaktım. Bolýa. Gelersin dämi? Bor diýdime? Hükman barar. Way ana detmeden agy barar diýdimmi? Barar. Bolýa. Nay. Daýy, öýe näde girdiňiz? Meni bağışlan. Kapı açık eken. Öýde adam madret giraydım. Uy, hoşum vursun. Kapıyını vurmak yadımdan çıkayttır. Açaram elimde. Ziyan yok. Bolyan da. Sizin adınız Maral mı? Hova, Maral. Men adımı nereden bilýäňiz? Yan zoraňy bilen gürleşeň destim. Uy, şeyle mi? Siz kim olarsınız? Men adım Bayram. Bağışlam daýy. Size kim gerek? Men sizin ejeňiz bilen gürleşmekçidim. Hanol nerede? He, Ecem mi? Ecem işte. Yönün gelir vakti bolly. Men häzir oňa jaň edeýin. Alo dinleyen. Alo Ece. Sen yenidem işte mi? Gelem okmy? Öýe mihman elle. Şeýle de bir işlemek bolmy? Kim o mihman? Tanam ok. O ne hil tanamok? Men nereden tanaýyn? Adyna Bayram diýe. Bayram. Hova Bayram. Alo, Ece. Ece? Alo, Ece. Ecem häzir gelir. Gowdy men daşarda garaşaýyn. Yok. Siz öýe girdiňizmi? Inni öýde garaşyň. Men size häzir çaý demläp bereyim. Yok adara kalma. Maňa çay yok mannar. Uy, oňa muradar bolmy? Öýe gelen mihmana çaý bermesem, Ece maňa berip käýär. Şoň üçin men häzir derewjik çaý goýaýyn. Tügüleme. Maral jegimem ullu kanydy bolupdyr. Yediyenin näme oğlum? Bayram koşuş. Oğlum. Yediyenin näme aklın aylan. Kalklan oğlum, kalklan. Rahatlan oğlum, koşuş. Kalklan oğlum. Ana Ecemem ýeläýdi öýden. Men derrew göreýin. Ece tagaman geldiňmi? Hova geldim gaýdym. Ejejan, Ece, men Jereniň doglan gününe gidäýin. Gidiver. Ece, men mara onu dünkü tikinen täze köýnegime gidäýin bolýarmy? Bor giýäýdi. Men derrewjik geler neje? Bor gaýdym, bor. Häzir garaş men derrew giyinin. Salam Ece. Salam. Ecejan teresene. Täze tikinen köýnegim görjekmi? Ece teretani? Ece ne hili? Gow bolupmy he? Hova gow. Gelşämi Ejejan, gelşämi? Hova owadan. Teret. Yakasam gelşämi Ece? Hova gelşipdir. Gow bolupdyr Ejejan, men derewjik gelerim. Bor gaýdym. Ecem janan aylanaýyn. Boruna hoş. Bor gaýdym. Ece,
Ece men derejik gelerim. Bolýar edim, bolýar. Tuveleme. Maralcıgymam Ulluhan ýyzy bolupdyr. Men tanamady. Howada. Ondan beri 10 ýyl geçdi. Men kimligim bilen ok çağaçyk. Men näme oňa agyň atasyny öldürip tutsaxana gitdi diýmelmidim. Suratymam aýrypsyňyz. Howa men ayırdım. Elkilkiler köp ýatlady. Geliriňe kän garaşdy. Çağam bir wada hem atadan hem ağadan ayrıllar. Ece. Yüreğin ağrıyan orada becerdi emelkeninde. Yürek galym bejerder ýaly. Hey iyiliğini beylişeden mami. Hey de qaqaňa da bir el gallyp bomy. Ece, men beýle olar öýtmedim. Şo günler nämelen bolup geçýänine özüm hem düşünemokdum. Hey sen kim zadyň bamdy? Nämen geten okdy? Wagt gepem şonna da. Men hem ýadym ýetikdi. Ýöne ýolum urduramda. Men saklan adam bolmady. Howada. İçin etip innem biziň äle. Sen şonu aýtmana geldimmi? Yok yok Ece. Äkli zady men özüm günäkär. Men eden günah işim üçün jebir çekmek emni koymadım. 10 ýylyň içinde ne bir hatalym, ne de sorap izimden adam geldi. Şoň özi yeterlik ceza dämidir? Men ýalňyz. Men ýöküz malym. Her sapar hat ýaljak bolamda qaqan keşbi gözüňme geldi durdy. Wah ontaňa men näme diýip ýazaýyn? Qaqan ýasyn tut ýaz diýeginmi? O görgülle näme güne wagty? Qaqamyň hiç kil günäsi ýok. Onda näme bir saňa zorluk etdimi? Yok yok. Zorluk edenem bolmady. Onda näme boldy? Ne hil acayip günüm vardı. Ne gödel dünya. Cenneti durmuş olan söýgüm renkleri singdirip, öz edeni işimden lezzet alýadym. Yaşadığımça yaşadym neliyadi. Emma götürnüp bilmedim. İncigime jedi geldi. Şeytanın toruna düştüm. Yok diýmäge boglum ýetmedi.
Belanın başı şol oturuşuk boldy. Oğlanlar, şişsiga hayya. Hay Allah. Hadi, alıştırın. Ah, iyi Zeyman. Nereye kulleşsin? Al. Tavuk bol. Hadi, Şerat däli de herçänligim. Çilim däli autoriýanlygym hakda. Ol pursat asla pikir edemokdum. Ne al? Ne oğlum da ben kimse kurama. Oğlum Bayram. Ece? Akşam ne tanşoğlular getirip gittiler. Näme bol dip sorasam, bolan zat yok göne gün ronur diýdiler. Ha. Ho Ece. Bir hili günün aşağını köpüre oturup durum nämemi? Bir tüýsli başym aýlanyp. Asynym başdy. Sen getiren oglanlar kimler? Tanama Ece. Yer bolýardy. Hacı, o duran surat geçýärler, Ferit. Ey, suratkeş! Suratkeş! Men mi? Ava sen yer alıp gideli. Näme tanamadın mı? Oğlanlar tepkilerim men öýe var ya. Yer ho, yamam sen çynurdy ba. Yer. Bardım. Gelo, anamın maşina. Oho, suratkeş sen mi? Owa men.
Yero, ne ýagdaýlar? Yaxşı. Ha, suratçı. Benim düşüm kovmu. Yaxşı, Hudaýa şükür. Gowy. Ece? Näme atýardın? Ýatybermelkem de intigem ýatamapmy? Şu wagt eçel nirde boldun? Daňatyp gitdi. Uy, şeýlemi? Ay men bilmändirnem. Wagtyň näýil geçenden bilmändirin. Oglanlar bilen toýda bolduk. Şu wagt eçellen bir eglenmek bolmy. Ay bolýar Ece, bolan zat ýok. Yollaşlaryň taşlap gaýdybam bolana. Sen arkyn bol Ece. Dowlat şeral näme? Bolýar mene gidip ýatsak, uýkuym gelýär. Sen arkyn bolsan Ece. Arkyn bol. Oğlum ýaňy elmi? Hawa. Soňky döwürler oňa bir döwe çarly. Oň bilen bir kirek gürleşmeden boljak gel. Bolmasa ol elden ayaktan çıkıp barýar. Bolan zat ýokla. Toýda bolupdyr. Ay ýaş oglanlarda geljek wagty. Onsoňam öýde gawap saklawam bolmada. Gerek bolsa onu gawap saklamaly. Bu toýun iş däl. Öýdenam okudanam ol haly soğuşda. Yer bolýar köşeşdene. Dowlat şerýal zat ýoga. Oň bilen özüm görleşerin. Sen onu gaty elçir edýän. Badatlaň soň gowluk bilen ýagtyrmaz. Agdyň bir haýraşdana. Dary gara zat ýoga. Hey, yer bolýar da. Şo günler durmuşum many keýpi tapalyk bolup görünýär. Olar bilen keýip çekmek maňa da yaramandyrmady. Beýle yaran bolsa, belki sen şo durmuş ýene dowam etdirersiň. Näme üçin beýdiýäň Ece? 10 ýyllap çeken jebirim az görýärmi? Jebri diňe sen çeken ok. Sen bize de jebir çektirdiň. Qaqaň ölüm biziň beýlimizi bükdi. Ogly atasyny öldüripdir diýen sizden ýyly çykarlygymyz galmada biziň.
Men düşünýän ece. Yok, sen düşüneň ok. Jigiň maral bir ýyllap geplemän gezdi. Pencereden sizin ýoluňyza seredip, çağamyň gözleri ýoluna galdy. Ol gün bolandyr öýdüp, gecelerin ağlap geçirdim. Ece. Menem zınnanna arkyn ýatanlaryny öýtme. Sen günäli, sen jenayet ettin. Bizim günämiz näme? Kakan günäsi näme? Sen men yaramy ot basmak üçin geldinmi? Häzir men sana hok görkedeýin. Bolýa? Nähil hokku? Gözüm bilen seret şu bulgur bär süýşüreýin. Ýok, başarmardın. Ananmaýan sol seret. Goja terektin. Bolýa? Goja seret, şu bulgura seret, şu bulgura. Goja seret, bolýarmy? Goja seret. Başladyk. Nädip beýle boldy? Enha. Mawtumulaydar yer ýüzüni ýüzseň. Ahyry ölümdür dünýäni düzseň. 356 ýyl älemni gezseň. Pilkus ogly şahy. İskenler bile. Mawtumla tamynyň aýşýaly näçe ýaşadanam. İskenler ýaly mert ýigitler bilen hemdem bolup ömür süräýsin. Gaýdusyz iskenler ýaly merdana dostlaň bolsa adama başga näme gerek? Sen şolar ýaly dostumam. Bilmedim. Ýöne bir dostum aba. O da sen. Hey, Burak kes. Gelle. Bu da men bir ýerek bark aýtman. Idil häzirmi? Nire? Gysgaly bir iş çykdy. O nämeň işi sen muzeýe gidersidiňe? Hökman ders. Bardam gaýtdym. Sen tiz gelir. Men hökman geler. Sen ýöne garaş. Aňar son ýaşmydan tizjek geler. Bolýarmy? Garaşardyň gerek? Bolýa, men häzir derrewjek geler. Salam oğlum. Oho, gelen suratkeş mün.
Alo. Alo hacı. O. Sen may dost. O men. Azı dost gayrat et kömek etsene. İnan canım kilogram. Men ölüp baryan. Hem ol yaro. Maňa bir daha da olya dost. Gayrat et dost. Hem gerek. Bir daha tapılmamay dost. Pulun olsa tapılır. Pul men tapýan. Gayrat et dost. Geliver. Pulun olsa taparım. Onda baryan dost. Geliver. Şo günden başlap men ogurlugy ýüzürdüm. Öz mehribanlaryma, ojagma hyýanet etdim. Ey suratkeş. Ölmäge başka yer tapmadyňmy? Hacı. Sen may dost. Gayrat et. Kömek etsene dost. Ölüp barýan ýagdaýym agyr. Gayrat et. Maňa aýypyň gelsin gayrat et. Yer bolýa, min onna maşina. Oho, suratkeş, yitdiňlo. Haglykmy? Näme Kömek ýaro? edin, ölýän. Sen öldürt bolmaz dost. Hana olanlar onu adam edin. Ha, häzir gowlar, tut ýaly bolardyň. Neylo? Gowmy adaylar? Hacı. Nähil ýagdaý? Goý keyip çekdim. Agayp näme durdyň? Ýörsene onsuzam giýjek alýa. Tez gidiverin, men barar. Bolýardy. Salam. Salam. Sen bir ýerde näme işleýän? Görüň akmy otyr. Bayram, sana bir da bolýa. Soňky wagtda okuwa da baraň o. Bolşuňam bir hili. Sana näme bolýa? Hiç da. Beýdime. Men görýäne. Belki maňa aýdarsyň. Belki men kömegim deger. Sen näme kömek etjek? Wowz bar işiň bilen bolsana. Maňa azar berme. Bayram. Beýdi oturmada aýday. Sana näme bolýa, he? Kömek etjegin çynyňmy? Owa çynym. Onda maňa pul ber. Pul? Pulu näme etjek? Ana gördüňmü? Näme etjek, ölüm soragyny berip başladym.
Näme demde sana näme? Maňa azar bermesene. Gowy sen işiň bilen bol. Bolya gaharlanma sen. Häzir men sana pul bererim. Ini sana pul näçe gerek? Men häzir gelerin. Garaş. Men hökman gelerin. Puluňam hökman aýtaran. Garaşyn bolýarmy? Gelerin. Men erkimi elimden alırdım. Hapı keypin kulu oldum. Durmuşun manidine inni düşündüm ece. Öň men yaşamanırın, gün olup gedipdirin. Öwren bilen galyp örkleseňem durmaz diýipdirler. Adaşan iýin tapsa ýagşama diýipdirler. Ýalňyşyňa düşünmek üçin 10 ýylam ýeterlik möhlet. Wagt näme mejerse-de ýürek ýarasyny bejerip bilmez. Meňem ýüregim ýaraly. Sen ýekejegede gelgirmagyň men ýüregime de teselli bererdi. Yasama yılgırma, ottona meter yakar. Sana şo gerekmi? Yok ece. Maňa näme gerekdigini sen özüň gowy bilýän. Seni öyle işgledip ağtığa gowançakdyk. Kakaň pakirden toyuň arzuw etip berdi. O görgüliň bar arzuw özü bilen gitdi. A sen Alo. Oğul bassan, görgünmüňmi? Tapdyran okla. Saglyň bir goňmy? Yaxşı. Neme? Neme sesin ýuwaş çykýalagy? Janyň bir sagmy? Howa sagla. Oğul bassan, geljek diýinç güni Mehmet janyň toýuny etjekdir. Hökman gelgin bolýan, garaşar, eşdiýän. Howa eşdiýän. Gyýdy maral janyň toýuny tutmagam saňa nesip etdim. Oğlum bayramdan derek bolmady. Ol gaýta sen bagryny ýakdy dagy. Ýerine etjekde boljagdyr da. Bolýarmy jorajan.
Garaşaktır. Hükman gelgin. Eşdiýän. Agay. Garaşaktır. Gelgin bolýarmy? Bolýa bararyn. Şu wagt näbilen bolup geçenini özüme bilemok. Akıl guşum yetirip edil bulaşık düýüşdigeden ýaly boldum. Wah. Düýüş bolsa bolmaýarmy? Men beýle bolar öýtmedim ýeje. Han oğlanlar, beyde oturmayalım, tokkalalınlar. Böyle avlarlar. Menem çıktı. Men oynayan oğlanlar. Menem çıktım. Hanını uşoqlap oturman, bellisini edelinle. İneyim. Kartına goğun yetmeyen bolsa taşlay. Yok. Men oynajak. Hacı. Inni sen oyundan çıktın ha. Gayrat et dost. Karnına pul versene. Aydınla durup bilecek mi? Söz veren hükman aytarar. Oyununu bergeň vermeseň näme bolýanyny bilýärmi? Hacı sen bana bele da dost. Oyunu oturduk hazaplaşar. Bolýar da. Al, oyunu. Men kartımı açýan. Ahaw, dura ineyim. Görýän göl gapana düşäýdiň öýdýäninem. Haçan hasaplaşak? Oğlanlar, garaşın, men näderjek gidip getireýin. Dar. Ýeköýüň hiç ýerem gitmersiň, Nemrat bile gidersiň. Maşin bolsa hazırmy? Çal çekip geler ýaly. Ýöne oğlanlar. Gayrat edin. Azıcık keyip oğlu alayım mı?
Bolmasa görýäňiz da. Ilmayam diýeneden ok. Hey dostlar, mut keypin wagty geçdi. Hasaplaş on soň gürleşer. O sen tiýdirek gitde puluň getir. Soň görberýäs. Bolýa. Şaltyrak gelin. Ece? Ece? Direkt. Şur kalmış. Şur kalmış. Atıma arıştım ka. Yere girdim ka. Buradan yerde kaleyim. Dostum ben. Bayram. Bilem ulu. Sen elindeki ne mi Bayram? Olur Ece'nin şahitiyetleri ya Allah Bayram. Bayram. Hani elindekiler bana ver. Köşeş. Rahatlan oğlum. Köşeş Bayram. Köşeş oğlum. Köşeş. Hani elimdekileri bana ver. Bayram. Bayram! Yediyenin neyim oğlum? Bayram köşeş. Ayrıl Dur kanka. oğlum. Ayrıl kanka. Yediyenin neyim aklın ayla. Dur kanka. Saklan oğlum saklan. Saklama kanka. Rahatlan oğlum Ayrıl köşeş. kanka. Saklan Ayrıl. oğlum. Kanka. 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 Ece. Ececan men geldim. Ece. Ece sana ne boldy he? Ececan. Ne boldy ayda. Ne üçin ağlayan he? Kellen ağrıyan ya yüreğin ağrıyan Ececan. Derman nereyni? Belki tilköme öcan ederde. Ece. Ya şu dayı onunla dedim. Ececan ayda. Ece ne boldy? Ece ne üçin ağlayan? Ağlamayda Ece. Ececan. Ece. Ayda.
Bayram, oğlum. Bayram, oğlum. Ece.